Salamaleýkum. Aleýkum Goýumsyňyz. Şükür, gowmy ýagdaýlaryňyz? Sag-aman otyňyz. Doglan günleriňizem gutly bolsun onda. Allah ýalkasyn, näbile bolsun. Saglyk bersin. Aýdan bolsun. Ine Türkiýe döwletinde zähmet çekip ýören gyzyňyz Rejebaýyň, ogluňyz Baýramyň agtyklary, agtyklaryňyz diýe Gülşirin Bibijan, Şirmämmet, Aşyr, Gelniňiz Altynyň, giýewiňiz Perhadyň adyndan gutladylar. Sowgatlaryňyz bar. Ine süýjülik tordy. Tam bir ýene bir sowgadyňyz. Bulary saçaga goýaýyn. Şurada saçy bir. Bir Bismillah. Böyle don olsun. Nasıl olsun? Evet. Hani bir aktıklaryňyzda, gyzyňyzda bir zatlaram aýdyň. Otursun otursun azıcık. Hadi aýdyň, taýynra. Çet ýerde işläp ýörenleriň jany sag bolsun, wagty hoş bolsun. Elmydama güler ýüz solmasyn. Elmydama rysgal-rozyly peraketde bolsunlar. Ýurdumyz parahat bolsun, asmanymyz arassa bolsun, toýlar bolsun, amin. Allajan siziň ýaly bize-de garramak nesip etsin Hudaýjan. Uzak ýaşaň. Çet ýerde jany sag bolsun, wagty hoş bolsun. Elmydama güler ýüz solmasyn. Elmydama rysgal-rozyly peraketde bolsunlar. Ýurdumyz parahat bolsun, asmanymyz arassa bolsun, toýlar bolsun, amin. Allajan siziň ýaly bize-de garramak nesip etsin Hudaýjan. Uzak ýaşaň. Ine sizlerem bir zatlar aňarkylara aýdyň men wideo alatyn. Aba teşekkür. Ýegenler hemmäňize sag boluňlar sizlerem Ataň aşyk etmek meselesi. Janyňyz sag bolsun. Spasiba. Sizem awa sizem aýdyň. Ata ýaşyň gutly bolsun. Baba ýaşyň gutly bolsun Baýram akgam adyndan. Söyle. Sizlerem Baýram akga gyzyňam gelip otyr.